Ýedilenji jelese Sure-i Fatyrdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçenki jelesedäki dersimiziň yzy çünki aýtjak gürrüňlerim kärräk haşiýa biter çykmajak bolýan. Sure-i Fatyrdan dersimiz barygly 28-nji aýata. We 28-nji aýatyň-da bir çetini terjime edip aýtdyşdyk bir-birimize. Indi Allah tebarek we taalaň ştada öz pak kelamynda getiren bir zady ulamalaň hakynda. Indi Allah Taaladan kim gorkýar? Fakat ulamala Allah Taaladan gorkýar. Innema yahşallaha min ibadihil ulama. Kuranda her ýerde innema gelse, ýani fakat şu diýip aýtdygy. Diňe diýýär-de türkmen bilýän, diňe. Diňe şi. Ýani fakat o fakat diňe Allah Taaladan kim gorkýar? Innema yahşallaha min ibadihil ulama. Fakat o fakat diňe Allah Taaladan Ulamalar gorkýar diýipdir Hudaý Taala. Innallaha azizun gafur. Ozam şu ulama diýenleri kim onda ki Allah Taaladan gorkýan bolsun? Biziň aramyzda ulama diýip kime diýilýär? Allah Taalanyň pak kelamynda we Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek sözlerinde we ulamalaryň aýdan zatlarynda ulama diýip kime diýilýär? Şuň üstünde gürrüň etmek bolýar. Şon ulakan zat Allah Taaladan kim gorkýar diýipdir Hudaý Taala? Ulamalar gorkýar diýipdir. Marful Kuran ýaly meň ýanymda du 11-nji jildinde 336-njy sefesinde muhtelif rowaýatlary getiripdir. Alym kim? Ylym diýip näme diýilýär diýipdir. Ibn Mesud radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň has şägirtleriniň biri o näme diýýär? Biziň aýtýanymyza dogry ters. Biziň aramyzda alym kim? Kim beter ylmy kän, şol adamki kärräk gürrüň berse, kärräk geplese, Kurana, hadysdan kärräk aýtsa, şoň beter ylmy kän diýilýär-de. Emma sahabe-i kiram razyýallahu anhum Pygamberimiziň mekdebinde şu gürrüňi şu forma düşünmäpdirler. Näme diýýär? Leýsel ilmu bi kesetir rawaýa diýipdir. Ylym diýenleri köpden köp Kurandan, hadysdan, ondan mundan getirip aýtmaklyk däl diýipdir. Ylym näme onda? Innemel ilmu haşýetullah diýipdir. Ylym diýenleri Allahdan gorkmaklyk, Allah Taalanyň aýdanyna görä bolmaklyk şoňa ylym diýilýär diýipdir. Biziň aramyzdaky aýdylýan zat bilen bu aýdylyp duran gürrüň kän parh etýär ýani. Ibrahim el-Hawas rahimehullah näme diýýär? Leýsel ilmu bi ketir rawa bi ketir rawaýa. Ylym diýenleri känden kän rawaýat etmeklik dä. O kitapda beýle gördüm, bu kitapda şeýle gördüm, o falany şeý diýipdir, bu falany şeý diýipdir, bu dä diýipdir. Innemel alimu, alym kim diýipdir otam. Ylmy şo bolsa, alym kim onda diýipdir. Men ittebe'al ilme we ista'melehu. Alym diýip oňa diýilýär ki öz ylmyna taby bolsun diýipdir. Öz ylmyna taby bolsun we öz ýaşaýşynda şo ylym diýip halka öwretýän zadyň hakyny näme etsin? Özi şoňa amal etsin diýip. Waqtada bis sunan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetlerine taby bolsa, şoňa alym diýilýär. We in kana qalilal ilm diýipdir. Ylmy az bolsa bolsun diýipdir. Baraňda şaýat taman hafyzy Kuran bolmasyn. Beter tefsirleri kän açyklan da açyklap bilýän de bolmasyn. Emma ol bir adamy ki öz şu bilýän zadyna, bilýän ylmyna taby bolup, Amal edip gezip ýa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetlerine amal edip gezip ýa. Eger çenliki ylmy az da bolsa, şol adam alym diýipdir. Pesinde wagty Allah Taala innema yahşallah diňe Allah Taala alymny gorkýa, alymdan menzur kim? Şol adamy keşi öz bar ylmyna Allah Taala razy etjek bolup amal edip beren adama diýdi. Imam Şafii rahmetullahi aleyh şoňa meňzeş gürrüň aýtdyr. Leysel ilmu ma hufize diýipdir. Ylym diýip ýöne ýadalan zadyňa diýilmeýär diýipdir. Inheme hadis okypdyr, inheme tefsir okypdyr, inheme kitap fıkh okypdyr. Näme sorasaň jogap berip dur, muňa ylym diýilmeýär diýipdir. Ylym diýenler näme? El ilmu ma nafa'a diýipdir. Ylym ol bir ki peýda berse diýip. Öňçe kime peýda bermeli? Öňçe şu okaýan adamyň özüne peýda bersin. Şoň özün günäden saklasyn. Şoň özün bedgatdan saklasyn, şoň özün sünnete mutabyk etsin, şoň özün şirkden saklasyn, şoň özüni muwahhide hakyky edip aýlandyrsyn. Ylym diýip şoňa diýilýär diýipdir bilýäňmi? Ozam ulamalar ştada el-ulema thalathatun diýipdir. Ebi Hayyan Teymi rahimehullah näme diýýär? Ulamalar diýýär, üç forum diýýär. Alimun billah we bi emrillah. Bir alym. O ikilenjisi, alimun billah we leýse bi alimin bi emrillah. Ikilenji alym. Üçünjisi näme? We alimun bi emrillah we leýse bi alimin billah diýipdir. Üç forum alym bar. Awak näme? Awaksyjy forum ki el alimu billah we bi emrillah. Allah Taalany tanyýar, imany-da gawy, Allah Taalaň aýdanyny-da bilýän adam diýipdir. Hudaýa imany, kuwwaty imany, da gawy we Allah Taalaň aýdanyny bilýär. O hem o näme etýär? Hudaýdan gorkup, Allah Taalanyň aýdan şeraýatlaryny, diýanatyny öz ýaşaýşynda rady, raýat etýän adam. Şony derňäp-de şoňa amal etýän adam bu kim? Bu hem Allany tanyýar, hem Allaň aýdanyny tanyýar diýipdir. Allah Taala diýenini tanýar diýipdir. Allah Taala aýdanyny bilýär diýipdir. Emma o bir adam bar. Wa emmel alimu billah. Bir adam bar, Allaha imany bar. Resulullaha imany bar. Jennet, cehennem. O da maksady ahyret bolup gezip ýör. Ýöne we leýse bi alimin bi emrillah. Şerigatdan kän kelle çykaranak diýipdir. Bilýän zadyna amal etjek bolup başynagaý. Ýöne ol bir alymy ki hemme Hudaý Taalaň aýdanyny bilsin ha, o däl diýipdir bilýäň. Şu da Allah Taalaň ýanynda kabul adam, makbul adam ýani. O bir näme? Wa emmel alimu bi emrillah we leýse bi alimin billah. Bir adam bar, Allah Taala aýdanyny bilýär. Ýöne Allahny dogry tanaýanak. Şerigatyna dogry amal edenak. Allah Taala aýdanyna görä bolanak, bu hakyky alym däldir. Şoň Hudaýdan gorkanak diýär. O zaman şu taýdan hulasy kelam şi, Kuranyň täbirinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz ahadislerinde ulamalaryň aýdyşyna görä, alym kim ol bir adamy ki ylmyna, bilýän zadyna amal etsin diýen. Biziň aramyzdaky ba tarif bilen bi kän parh etýär ýani. Näki Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh 11-nji jeltçi 338-nji sefesinde Marul Kur'an näme diýýär? Et-tesihatu fawqa zikr. Ýagny näçe hadis getiripdir, men şondan goçun etdim. Başga ýerden getirdim elbetde. Et-tesihatu fawqa zikr. In şübhe bertaraf şu. Şu ýan kaýdan gürrüňden diýýär, şu arada şübhe bar. Ol alym, alym bolup etýär, alym, alym bolup etýär, ahun, ahun bolup etýär diýýär tabi, şeý dämi? Onda näme diýýär? Şu şübhe aradan sowuldy. Ki besýaz ulama diýdem işewen. Ne kadar alym ulamalar bar. Görünýärler ki derana howf-u heşyeti Huda wujud nadaret. Hudaýdan gorkanak. Haram almak, wam almak, ýene bir zat etmek, şular iki bela nisbet ella maşaalla diniň, ahun, mollaň, selleň, sakgalyň abraýyny alyp berile beter käneligla şu wagt. Şu kadar ýani käneligli millet näme diýýär, ahunlaň özi näme diýmän dur ol bilýäň. Şu azbeski käneligden şu barma edilip durda. Şudan şuýanka aýdylan gürrüň açyklandy diýýär. Olar iki şolardan Hudaýdan gorkma ýok. Şerigata görä bolma ýok, haramdan göwräni çekme ýok, halkyň namysyndan gaçma ýok. Weleýin köşeňe ahun diý, molla diý, kary diýseň-de, Et-tesbihaty bala ma'lum gerdid, ki nezd Allahy mutal danisteni zabany arabi elm nist. We danyşmend ki, ol bir alym ki, şonda Allahdan gorkmaklyk ýok, bidgatdan göwräni çekmek ýok, haramdan göwräni çekmek ýok, Halap şerigatdan göwreni çekmek ýok. Der istilahy Kurany alem nist diýipdir. Kuranyň täbirinde, Kuranyň düşündirişinde şol adama näme? Alym däl diýilýär. Pes onda şo biz öz aramyzda da bar ahy. Käwagtda men narap bolup aýtýan, ulama diýe, ulama dä, zulama şo diýýän men. Alymy Kuranymyz bar, alymy näme? Merdumymyz bar. Milletiň arasynda birine alym diýilýär. Emma Allah Taalanyň ýanynda alym kim? Welew ki sen garaşy da bolsaň, He? Welew ki sen garaşsyz-da bolsaň, milletiň arasynda saňa ahun hem diýilmesin, milletiň arasynda saňa hafyzy Kuran hem diýilmesin, milletiň arasynda saňa alym hem diýilmesin. Emma sen şu öz bilýän zadyňa amal edip, başardygyň görä şerigata görä bolup, Allah Taalany razy etjek bolup beren adam bolsaň, sen Allah Taalanyň ýanynda alym bolýarsyň. Emma ol adam iki on ýyl okypdyr, on iki ýyl okypdyr, sekiz ýyl okypdyr. Emma öz bilýän zadyna amal etmese, Elm herçen ki bişter hany, çün emel der to nist, nadany. Şo taýdan Allah teberek we taala Sure-i Safyň galyban ahyrky aýatynda Metelul-lezine hummilut-Tewrate thumme lem yahmiluha kemetelil himar diýipdir. Olar iki ylmy bolup, ylymdan agahysy bolup, ýüki, öýi dorşy kitaphana, emma ylmyna amal edenak, Allah taala şolara näme diýipdir? Eşek diýipdir diýýär. Eşek, eşek bolup öz ýükünden habary ýok-da. Eşek, eşek bolup öz ýükünden habary ýok. Om ol hem kebara hem şo biziň öz aramyzda şony ahun, alym, ýene bir da men geçen jelsede aýtýan-a, sellesiniň hormatyny, sakgalynyň hormatyny, donunyň hormatyny saklaýar hemmesini. Emma alym ki alym bolsun, Hudaý Tagalaň ýanynda alym bolsun we Kuran şoňa alym diýen bolsun we şerigat taýdan Allah Tagalaň ýanynda şoňa alym diýilme bolsun, şul adamda alym diýe. Alym kim boldy? Ol bir adamy ki Allahdan Allah Tagaladan gorkdy. Hudaý Tagalaň ol aýdan näme? Innema ýahşallaha min ibadihil ulema. Diňe Allah Tagaladan ulamalar gorkýar diýipdir Hudaý Tagala. Pes ol ki okypdyr Allahdan gorkanak, Ol eke bilýä Alladan gorkanak, ol eke bilip durup haram iýip gezipýä, bilip durup derse diýip gezipýä, bilip durup bara hem ýok ýok mamlalar etýä, bilip durup milletiň hal hem puluny alyp gaçyp gitdi hi, bilip durup bara hem dogry mamlaň mamladygyny bilmäni, o-da şoňa sermaýa hem berip goýberipdir, şol adamlara alym diýilmeýär. Eger sen diýke arada allananlar-da kän ki ýöne bilýäňmi, allananlar-da bar, şoň dogry mamla etýämi diýip allanypdyrlar, o jürde bar gynansak-da. Otam şu taýdan şuny ýani biz öz aramyzda bar ahim şuny dogry tanymaklygymyz gerek ýani. Um tefsir Kurtubide bir hadis getirýär. Şo wada alym diýen şo boldy onda. Zakir diýerler kim? Kim zakir, kim Allahny ýatlaýan? Biziň aramyzda Allahny ýatlaýan kime diýýär? Hem eline tesbih bolsun. Wagt goýsun, ýarym sagat, bir sagat fakat tesbih çekip otursyn. Azan barahym kamat diýmäkä, namaz başlamaka mesjide girip çykman otursyn. Bunuň zikr etýänligine gürrüň ýok. Emma zakir hakyky, çyn Hudaýy ýatlaýan kim? Üstady Seýid bin Jübeýr rahimehullah diýýär, Ez-zikru taatullah diýipdir. Zikr Allahdan ýatlamaklyk, Allahdan diýen etmek diýipdir. Femen lem yuti'hu lem yezkurhu diýipdir. Her kimi ki Hudaýa görä de, şerigata görä de diýipdir. Allah Tagalaň diýenini etmeýär, şo diýipdir, Allany ýatlamadyk adam diýipdir. We in ekser at-tesbihe we-tehlil we kyraatul Kuran. Welew ki tesbih kän çekýär, tehlil kän çekýär, dilinde la ilahe illallah, Kuranda kän okaýar, emma bolup berşi şerigata görä-de, şol adam Allah Tagalany ýatlaman ýören adam diýýär. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi bar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Men ata Allah faqad zekerallah diýipdir. Her kim Allahdan diýen etdimi, şu Allahny ýatlan adam şo diýýär. Haýsy bir zatda? Men ýapýanca öz mimanym bar, siz gelmeden önce mimanlaryň biri. Hop biz bir mezuriyet bolup şo metjitden galypdymyz. Emma hop size metjitden galmaklyga ijaza ýok ki. Onuň üçin haýyş çekip şo metjidi berdim. Şol adam ýekeşdada Allahu ekber diýip du, Öz haheşatyndan, ýürek isleglerinden ýaltaçylygyny kenara goýup, metjide garşyn gitdi. Welew kişi barýarka Allah, Allah diýip gitmese-de, Lä ilahe illallah diýip gitmese-de, he? Haýsy bir zikri etmän gitse-de, şol adam Allatagalany ýatlap ýören adam diýýär pygamberimiz. Ine o-da, Men ata Allah faqad zekerallah. We in aqalla salatehu we sawmehu we seni'ahu lil haýr. Eger sen diýip şoň namazy az bolsun, arazasy az bolsun, gawy etýän işi az bolsun, ýene-de şol adamy ki Allatagalaň aýdanyna görä ýaşap gezipýär, şu Allany ýatlap ýören adam, welin ki dili keplemesin ýöne. Omuň tersinde aýdypdyr, Ve men asallaha, her kim Allatagalaň naferman, şerigata ters ýaşap gezipýär, sünnete ters ýaşap gezipýär, dine ters ýaşap gezipýär, namährem raýat edenak, hejaby raýat edenak, halal-haram raýat edenak, Gulak asmaly zat raýat edenak, görmeli zat raýat edenak. Şerigata ters ýaşap gelip bilen bolsa, Pygamberimiz näme diýýär? Fakat nesiyallaha, Allahny ýatdan çykaran. We in kethera, we in kethera salatehu we sawmehu we seni'ahu. Eger çenliki namazyny köpeltsin, arazasyny köpeltsin, haýyr hasenatyny köpeltsin, madamiki Allah Tagalaň aýdanyna görä-de, şol adam Allah Tagalany ýatlamadyk adam diýýär. Onuň şu taýdan Mowlana Ilyas rahmetullahi aleýhiň ýaňky Öz melfuzaty bar. Melfuzat diýen söz aýdan gürrüňlerine diýen, agzyna alyp-da beren gürrüňlerini aýtýar. Şony üýşüripdirler. Şo-da jemaat tebligiň başlygy bolup, men öz jemaat tebligiylema, özi jemaaty kişi gelip meň ýanyma gelip tälim alyp, şu ugurda dine zähmet çekýärler, men ulakan tabşyrygym şolara şu diýipdir, ki şu forum Allatagalany ýatlasynlar şolar diýipdir. Ine Allaň aýdanyna görä bolsunlar. Şerigatyň aýdanyna görä bolsun-da, diniň aýdanyna görä bolsun-da, meň ulakan tabşyrygym öz adamlaryma şu diýipdir ki, Allatagalaň aýdanyna görä ýaşadylar diýipdir. Olam şu taýdan biz säý etmeli, külli zindigimiz näme bolsun bilýäňmi? Zikr bolsun diýen. Günä etmeýäne ýok. Günä her kimde bolýar. Ýöne Oda Adam aleyhisselam günä etdi. Adam aleyhisselam günä etdi. Şeýtan-da günä etdi. Şeýtanyň günä etmesi bilen Adam aleyhisselam günähiniň bir parhy bar. Biz Adam ataň oglan şondan. Adam ataň jümlesinden, Adam ataň oglan şoň jümlesinden bolup gelme bolsak, şu Adam aleyhisselamyň eden eden hatasy ýalak, ki bärde günä diýilýär oňa. Hata ijtihadi boldy. Şoň eden hatasy ýalyk biz emel etsek, onda biz çyndan adamzadyň oglunyň şona meňzeş boldugyny bolýar. Ýok, oň tertibinden çyksa biziň günämiz, onda şeýtanyň jamatyna girmek bolýar. Adam aleyhisselam hata etdi. Çalynjak näme etdi? Toba etdi-de, şeý dälmi? Pes onda biziň aramyzda hop bize günä bolýar, bolmaýar. Her kimde-de bolýar. Günä ede akanym çam toba etmeklik, haýsy bir ýalňyşan ýerinde yzýan jobran etmeklik, ýalbarmaklyk, Hakkyndan soşan razy etmeklik şu Adam aleyhisselamyň ýoly. Şeýtan näme günä etdi? O da günä etdi-de, o ýene dowam berdi. Israr etdi, tekabbur etdi. Günä bilen ýaşap gezmeklik şu şeýtanyň ýoly ýaly. Otam şu taýdan şony säý etmeli zindigimizde. Külli zindigimde hem zikr bolsun. Welin ki seň tesbihiň, zikriň, namazyň aradan az-da bolsa, şu taat, ybadat bilen gezsek, biz Allahdan ýatlap ýören adam, şol Allah şeý diýip diýr diýip gezip ýatýar biz. Ýok, eger bar zikrimiz, telawatymyz bolup durup-da ýene günäh, atdy bilen ýaşasak, şu ulakam bir hatar zat, musulmanyň şä'nine däl ýani. Ota diýen Kuranda gelýär-de, "Ve iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib" diýýär Allah Taala. Biz ulakam daýanýan adamsy da. Ve iza sa'alaka Muhammed Mustafa her wagty ki men Allahdan sor, seni Muhammed Mustafadan sorasala, anni meniň bendelem Allah nirde diýip sorasala, Allah Taala näme diýýär? Fe inni qarib, men ýakyn diýipdir. Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Men jogap berýän bendelem maňa ýalbaranda, sygynanda diýýär. Şo Hudaý hudaýlygynda teýýar. Oňa Allah taşyň ýerinde bize näme tagaza etýär? Felyestejibû li. Siz jogap beriň maňa diýip. Näme jogap bermeli? Kuranda 80-den eýräk ýerde Allah Taala ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar diýip aýdypdyr. Helelleri de aýdypdyr, zenanlary da aýdypdyr, erkekleri de aýdypdyr. Şu ýa eýýuhellezine amenuň yzynda bir hitap bar, bir tagaza bar. Bir isleg bar. Ulakan tagazasynyň biri näme? Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, udhulu fis-silmi kaffe, musulmançylyga kamyl giriň diýýär. Biz şu wagt öz musulmançylygymyzdan bir zat edigilä biz, aý bolar. Ganymat bolsa bolar. Şeýdämi? Biziň özümiz bir zat düzüpdiris. Haý şeýtsek bolar. Emma Hudaý Taala näme diýýär? Udhulu fis-silmi kaffe. Din yslama kamyljak giriň diýipdir. Ýagny daşyňda pygambere görä bolsun, daşyňda Allah Resulynyň aýdanyna görä bolsun, içiňde Allahyň Resulynyň aýdanyna görä bolmaly. Kamyl musulmançylyk bar ahym, şonda bize inşallah sen nesip etjek. O zaman şu taýdan säý edeýliň, biz hem şol ulama, hakyky ulamalaryň jümlesine girjek bolaýlyň. Ýagny Allah Taalanyň ýanynda biziň alym bolaýly. Ýagny ylmyny amal etsek, bilýänlerini amal edip dursak, bizem Hudaý Tagalaň ýanynda näme boljak? Alym boljak. Hudaýy razy etmekden ugruna düşseň, sen Hudaý Tagalaň ýanynda alym bolýarsyň. Emma ylmy okuýa-okuýa, bile-bile şerigata ters ýaşasak, biz Allah Tagalaň ýanynda näme bolýarys? Näme diýdi Hudaý Tagala? Näme diýdi Hudaý Tagala? Kemesel hame eşek diýip aýtdy, şeýle dälmi? Sen oňa ahun diýseň diý, sen oňa molla diýseň diý, sen oňa kary diýseň diý, sen oňa hafyz diýseň diý. Ol iki şu borum bile-bile ylmyny amal etmese Hudaý Tagalaň ýanynda eşegiň hökmünde şo. Diýýärmi? Emma haýsy bir adam ýeke garasy-da bolsa, şu öz bilýänjesine amal edip başardygyna toglanşyk edip bir adam bolsa, Allah Tagaladan gorkup, şol adam Hudaý Tagalaň ýanynda alym hesap boljak ýani. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Ylym öwrenjek bolsak barahym bilmeýän diýmeklikden utanmaly däl ýani. La adri nisful ilm diýip gelýär. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir. Indi şu wagt seni bir biraz soraýar-da, sen soraňda, sen eger soralanda bilmeýän bolsaň, bilemak diýmäni öwrenmeli. Şeýle sen şeýle birini heläk etdiň, ýani belli däl. Şaýat ony ulakan günäkärçilige mübtela etdiň. Ýarty ýurty eşden gürrüň halka aýtjak bolup durmaly däl. Pugta-pugta eşden kefiňi aýtmaly. Ine kim rowaýatda gelýär, Ibn Abbas radiyallahu anh rowaýat edipdir, "Enne rajulan kana bihi jirahun" diýipdir. Bir adam bar, bir ýere gidipdirler, sahabalar üýşüp, Otam şo tada ýakyn bir ýerine ýara düşüpdir. On fasabady jenabe. Om ýaňky adam aýagy zady ýara bolşy ýalykda indi haram bolupdyr. Näme etmeli, ha näme etmeli, näme etmeli, näme etmeli, aýagda ýara, ýaralar hop sen gosul wajyp boldy, gost et diýip aýtýarlar ýaňka. Bu da gost edipdir, şo gost edenligi direkde ýarasy çişip zat edip şo direkli ölüpdir diýip. Soňra Pygamber aleyhisselam gelip habar berýärler. Pygamber aleyhisselam diýdi, "Qataltumuhu qatalakumullah" diýdi. Ony öldüripdirler, Allah sizi öldürsün diýipdir. Ha. Meger siz bilmeýäňizmi? Alam yakun şifaul ayy as-sual. Siz bilmeýäňizmi ki, jahil adamyň şefaati dermany sorag diýdi. Näme soramapdyrsyň diýipdir. Şo taýdan biz şi, ýani Hudaý Taalanyň ýanynda günäkär bolmajak bolsak, şu bilýän zatlarymyz hakynda. Bilmeýän zadymyzy, açyk bilmeýän zadymyzy äp-äşgär köre belli bilmeýän bolsaň, men bilemak diýip aýtmaklyk. Çe sen ahun bol, çe sen molla bol, çe sen garaçy bol. Garaçy-da bolsaň, pogta ulamalardan eşden gürrüňi pogta eşitmeseň marahym näme etmeli? Aýtmaly däden ýaly. We hadysda-da gelýär, Husnus sual nisful ilm diýýär. Gawy edip soramaklyk-da ylmyň ýarysy diýipdir. Sen şo bir zat soraýarsyň-da, şo soraňda şony gawy edip, çynjyp, aňyrsy bärsine ýetip soramaklyk, şu-da ylmyň ýarysy. Sen änakam bir kep soraýarsyň, o ahun aga-da sen şo soranyňa görä jogap berýär. Ertesi gün o taýda näme etýäň, ýeňsäň gaşyp dursuň. Pytasy näce bolýanka, beýsek näce bolýanka bilýäň. Şu mesailleri derňäp, gawy edip sorap-da bilmeklik gerek ýaly. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu rivayet edýär. Fekale reculun ya Resulallah, ahbirna an thiyab ehlil cenne diýipdir. Sahabalaryň biri Resulullah aleyhisselam ýanyna gelýär. Ami adam, obaçy adammışdyk. Ony ya Resulullah diýipdir. Ehli cennetiň könegi ne form boljak diýipdir. Şundan bize habar berersiň diýipdir. Ahalkun tuhlaku am nefsun tunsacu diýipdir. Hudaý Taala bir ýaradan zadymy? Jennetiň könekleri Ýa bir dikilip-de bir, näme diýip, işilip bir haky bir dogrulanjak zatmy diýipdi. Fesekete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şonda Peygamber aleyhisselam şo da diýýär, sükut etdi diýýär, we zahike ba'dul kawm. Obaçy adam, çopan adam, üsti başy bir arassaçylyk bir sorap soran zatda şi, Peygamber aleyhisselam ketlemän nu, Munaga da adamda güldi diýýär, osam şoň eden soragyna diýýär. Pygamber aleyhisselam diýipdi, Mimme tadhakun? Näme üçin gülýärsiňiz diýipdir. Amin jahilin yes'alu alimen? Bir bilmän duran adam gelip bir bilýän adamdan sorap dur, şonuň üçin gülýäňiz diýipdir-de. Näçe okaýaňyz sada soramakdan utanmaly däl. Haýsy bir adam şaýt saňa bir mesele öwre belli bolsun. He? Sen bilip durň-da. Bir aňyr baş täze din bilen aşna bolupdyr. Asla bilmeýän adam bolsun. Şu bilmeýän adam entejik zatda bolsa gelip şon bir mejlisde soranda şon masgara edip gülmelilerden. Şon şoňa ulakan zat şo bilýäň. Şoňa ulakan zat bilmän nuda. Pygamber sallam näme diýýär? Emin jahilin yes'alu aliman. Bir adamy ki bilmän nu gelip alym adamdan sorapdy, şoňa gülýäňizmi diýipdir. Şuň teleke ahlaklygyny aýtdyr. Soran Pygamber aleyhisselam Aýne sail, ýaňky soran nirde diýipdir. Ha ana da ýa Resulallah inäne kem men diýipdir. Pygamber aleyhisselam oňa jogap berdi diýä, bel tenşakkaku ha anha temerul jenne. Belki şol jennetiň dollary Tuba diýen bir bag bar. Şoň manahym ýapraklaryndan, zatlaryndan ähli jennetiň dollary zat bahym şu dogrulanjak. Şol Dondan jennetiň miweleri çykarjak diýip diýýär. Iki tarap öwürläp aýtýar. Ohm soram, ýaňky Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu näme diýýär? Men soradym, ýa Resulullah, we ma taqulu fil hijreti wal jihad diýdim diýýär. Hijretiň hakynda näme diýýäň? Jihadyň hakynda näme diýýäň? Buň sogaby näjire? Hijret hakyky näme bolýar? Jihad hakyky näme bolýar? Sorama boldy andy. Sorap dur. Pygamber aleyhisselam diýdi, ýa Abdullah diýipdir. Pygamber aleyhisselam ştada, ýani bir hijret bar Mekgeden Medinä göçmek. Bir jahat bar gidip kafirler bilen gylyçlap uruşmak. Emma Pygamber aleyhisselam ol esli, ýani ol meýdana fiziki jahatdan öňçe özüň bilen jihad etmekligi, özüň bilen uruşmaklygy tabşyrypdyr. Ne yaparym bu newede? Sen şu wagt hesap et. Bir pälwan göreşmeli bolsa, meýdana çykmaly bolsa, ýa bir taraşkar taraşkary ýeçip-de, özüne dükan gurmaly bolsa, bir çörekhanaçy hapbazy edip-de, hakga önjülägende bir çörekhana bar açmaly bolsa, şoňa meňzeş haýsy bir adamyňky bir işiň başyny tutup-da, şol işde başlyk boljak bolsa, öňçä şol adam näme etmeli? Öwrenmeli bolýar-da, şeýle dälmi? Öňçä şoň hakynda özüne ynam geçirmeli. Öz başarýanlygyna ynam geçirmeli, hakka şoňa ökdelemeli-de, şeýle dälmi? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu sahaba sorapdy, Hijret näme bolýar? Mekgeden Medinä beýle gidip göçüp gitmeklik. Jihad gidip kafirler bilen uruşmaklyk näme bolýar? Pygamber sallam ondan öwünçäk näme diýipdi? Ibde bi nefsike fagzuha diýipdi. Uruşmaly bolsaň diýipdir, jihad etmeli bolsaň, öňçe özüň bilen uruş diýipdi. Bir adam ýeke özüni ýeňibilmese, öz nefsini ýeňibilmese, Pygamber sallam näme Inne a'da aduwwik Duşmen tirini duşmeniň näme diýipdir? Nefsuk diýipdir pygamberimiz. Nefsiň diýipdir bilýäň. Ýa sen şu öz wujudymyzda biziň nefsimiz bar. Türkmen oňa ýürek diýýär. Şu özüni şerigata tabyk etmejek bolýar. Şonda öwünçäkden öz nefsiňi ýeňmeklik gerek ýani. Nefsiňi ýeňmeklik gerek. Ondan soňam näme? Ondan soňam webda bi nefsike fejahita. Öwünçäk öz nefsiň bilen jihad et diýdi. Sahaba iki zatdan sorapdy o-da. Hijretden sorapdy. O bir näme? Jihatdan sorapdy, şeýdemi? Fejahidha, jihad et, öz nefsiň bilen jah uruş. Näme etdi? Öz nefsiň bilen. Awwal her bir adam. şol äsli meýdana baryp durjak bolsa, her bir işde-de amadegi görmek gerekdir, şeýle dälmi? Diýanatda-da şeýle. Öňçe çikeläsler şereket edip, zat edip, iman gazanyp, öwrenip, tälim alyp, o sen meýdana girmeseň näme bolýar? Yz ýanyna yza gaçyp gaýdan adam boljak. Şodan Pygamberimiz näme diýýär? Fe inneke in kutilte farran ba'asakallahu farran. Ine meýdan jihada gitseň, fiziki jihada girseň, gidip gylyçlap uruşmaly bolsa, o tada gaçasaň meýdana girip, şonuň üçin nefsini ýeňip bilmäpdir-da. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefsiňi ýeň diýipdir. Öň nefsiň bilen jihad et. Öň sen nefsiň bilen uruş, nefsiň edep bolsun, öz nefsiň şerigata tabyk et. Inäleki meýdan jihada gitseň, osam sen eger meýdan jihatdan gaçarsaň näme bolar diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ta ertir seni jihatdan gaçan adam diýip görden goparar diýipdir. We in kutilte muraiyan eger meýdan jihada gitseň, göz üçin giden bolsaň, dünýeden üçin giden bolsaň, mal üçin giden bolsaň, Bir şöhretden çem giden bolsaň, onda Hudaý Tagala seni ertir kyýamat güni görden goparanda, şol ryýakar göz üçin diýip diýipdir, görden goparar diýipdir. Emma ýok, we in kutilte sabiran muhtesiben, eger sen Allahyň ýolunda öldürilseň, sogap hantama bolup, kynçylyklara sabyr etýän, ertir kyýamat güni Allah Tagalanyň ýanynda sen şoparym çyn Allahyň ýolunda jihad eden adam, sabyr edip, sogap hantama bolan adam, şu suratda bolsa sen görden goparsyň diýipdir. Olam şu taýdan marahym, Ýagny jihady ba nefs ulakam bir zat. Şu wagt men geň galýan weli şun nygmatlar bilen eger biz jennete girmejek bolsak waý biziň halymyza. Şu nagt nygmatlar bilýärsiň şu wagt. Heleýleri gözle. Suw bolýan dinam şarlap dur. Balkda kenälekem. Gäzek onalekem. Şu nygmatlaryň içinde gadymkyla näjemişdik bilýäňmi, gadymkyla. Fakat şu dünýe taýdan hesap et. Gadymkyla gidip, o, odun ýygnamaly. Bilmeýän sygryňkydyr, bilmeýän gämişiňkidir, bilmeýän ýene bir zadyňkydyr. Suw bolsa gidip, Gürgenden eşekden getirmeli. Satyn almaly. Odun bolsa gidip ýygnamaly. Bijire gäz bir zat, bir zat-da ýokdy. Wurdum şak, nagadar kynçylykdy. Şo kynçylyklar bilen Türkmen awal öz diýanatyny gaýym biçik öz nowunda. Emma şu wagt şu nygmatlar bilen biz eger jennete girmejek bolsak, sahabala diýanatyndan çürim wurlupdyrlar, sewilipdirler, ýenjirilipdirler, öldürilipdirler. Biz bu günki näme etýäris bilýäňmi? Kep çekmejek bolýarys. Nämeden çürim? Çünki olar boýun alanda şony boýun alypdyrlar şu zatlar bar diýip. Biz heniz şony boýun alamzak. Elif, Lam, Mim. Sahabalar şu La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip dämi? Şuň yzyna wurulmana, ýenjilmäne, tewilmäne, terd edilmäne, öýden kowulmana, mirasdan mährum bolmana, külden mana obadan çykaryp goýbermäne hemme zada taýýar bolupdyr. Şo nädip? Olar Kurany düşünýärler. Biziň musulmançylygym ogul bäş wagt namaz okasaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn, ganymat bolsa bolar, geziber diýipdirler bize bilýäňmi? Biz-de şoňa çynmyka diýipdiris. Kuran başga bir zat diýýär. Alif lam mim Ahasiban nasu ay yutraku Adamlar aýaş form güman etýärlermi? Ay yutraku ki öz hallaryna goýulsynlar. Ay yaqulu amanna kaýtlar iman getirdik biz. Ve hum la yuftanun. Imtihan edilmelidir diýýär Allah Taala. Kynçylygyň başyna gelmer. Beýle bir zat ýok diýipdir Hudaý Taala. Onsoň şo taýdan görä geň zatda sahabalar her bir kynçylyga taýýar. Şony näme diýip? Şony awal aýdanda boýun alyp aýdypdyrlar. Emma biz gynansak näme şony boýun alman aýdygly. Şo taýdan barahym himmet edeýliň. Jelesaty ilimde gawdan gawy şereket edip barahym öwrenmeklik gerek. Nagadar ylmyň artdygyça nämäň artýar? Amalyň artýar. Ylym bilen amal jur gelse, şol mugdar sen Hudaý Taala imanyň gawilenipda Güne gün inşallah taala ewe ösersiň gidersiň. Ýöne bir zat bar ýöne. O da şi ki ylym Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize gelipdir. Sahabalar, tabiin, tabi tabiin arka arka bolup gaýdypdyr. Emma Peygamber aleyhisselam näme diýýär? Ylmyň göteriljeginden habar beripdir. Ylym göteriljek diýipdir. Ylym äkidiljek diýipdir. Ylym ýitip gitjek diýipdir. Ylym beter azaljagyny aýdypdyr. Näme azalacak? Peygamber Aleyhisselam diýýär: "Innallaha azza we jel la yaqbidul ilme intiza'an yanzi'uhu min kulubir rijal." Allah Taala ylmy adamlardan aljak, ýöne adamdan gursagyndan çekip aljak diýipdir. Näme aljak onda? Walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama diýipdir. Ulamaly öljek diýipdir. Hakkani ulamaly öljek. Ondan fe iza lem yetruk alimen ha ittahadan nas ruusan juhalan diýipdir. Wagty ki hakkani ulama ýok arada, Hol ganymat jahil diýipdir hadysda, bir dogry ylmy ýok adamlary. Adamlar alym, ulama diýip başlyk tutjaklar diýipdirler. Fese'eluhum adamlar şolardan sorajaklar. Hakkani ulama däl diýipdir pygamberimiz. Feaftawhum bigaýri ilmin olar-da ylymsyz fetwa berjekler. Boljak başa geljek bela näme? Fedallu we edallu özleri-de gümrah boljak, adamda gümrah etjek diýipdir. Şu pygamber sallallahu bize bir beren habary şu. Geljekde boljakdan habar beripdir-da. Ylym göteriljek, hakkani ulamalaň ölmekligi bilen diýipdir. Hatda başga hadysda gelýär, Ýezhebu salihuna aslafan, al-awwalu fal-awwal. Hok, geçenki gawlar, gawy adamlar bara-bara gider diýipdir. Ýagny nobaty gaýtjaklar, hatta la ýebka illa hasalatan ke hasalatil temri weş-şa'ir. Eýne arfaň hafasy ýalak, hurmaň hafasy ýalak, şo forum adamlar galjaklar, Şu forumki la la yubaliyallahu bihim Allah Taala şoň perwasyny edenak, Hudaý Taalanyň arasynda şonuň sylagy ýok diýipdir diýe. Şo zaman geljekde de mundan beterräk bolar ki, ýöne biziň aramyzda da şuňa meňzeş zatlar gynansak-da bolugly, bir süri adamlar ibarahim biziň diýanatymyza, hemmesi däl, ella maşallah, nagadarlar bar diýanata baş bolup ýärle, Gynansak-da biduni ilim fetwa berip, hem özleri günäkärçilik, hem milleti gümrahyýa salyp, hem özleri baraka ulakamy gümrahyýa girerdi. Onuň şo taýdan barahym gaty şuň hakynda habardar bolmak gerek. Pygamber aleyhisselam bara iňki bir ulakan bir gorkan zadyň biri. Kän zatdan gorkupdyr ki pygamberimiz öz ummatynyň hakynda. Bir ulakan gorkan zadyň biri näme? Inna ma akhafu ala ummati ýene şo innema bilen geldi ha. Inna ma akhafu ala ummati men diňe ummatymdan şundan gorkýan. Kim ol? El aimmetel mudillin. Başlyklar iki, ulamalar iki gomrah etýär diýipdir ýa. Pygamber aleyhisselam men şundan gorkýan diýipdir. We ummat hemişe ummat bolup şu botdan kän zerbe iýgili biz ýani. Bir wagtda hawaryç çykypdyr bilýän hawaryç. Hazreti Ali radıyallahu anh wagtynda. Şo-da biz ýaly La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip ýören adamlar, Kuran okaýarlar, zikr etýärler, tilawat etýärler. Namaz okaýyşlary pygamberimiz siziňkiden güýçli diýipdir. Adajygy 200 rekat okaýarlarmyş nefil. Adajygy. Kuran okaýşy siziňkiden güýçli diýipdir. Ýöne Kuran bokurdagyndan etek çekýär diýipdir pygamberimiz. Ýüregine barjak diýipdir. Şol habaryşdan habar beripdir. Ondan şo habaryşdan Nüwede şol jahilliginiň alamaty. Jahil ulamala, jahil başlykla diniň nabut bolmagyna sebäp bolýar. Üç nefer bolýarlar bular. Ibn Muljemma, Berek diýen bir adam bar, Amr diýen bir adam bar. Üç tane öz ýany özi alym sürüp, şol habaryjyň alymlaryndan bular näme etýärler? Mekgä barýarlar. Mekgä baryp-da dogry şol Hatimi Käbe bar. Mekke gapysyna aýlanýan ýer bardyr, mahsus bir. Hasdan has bir dogan kabul bolýan ýerde Mekge. Şu tak girip, Käbäň galafyndan ýabşyp, üç bolup äht etýärler. Näme äht? Gel biz yslama nejat bereýli. Yslam nejat bermese näce diýdi Onda birimiz Alini öldürmeli, birimiz Muawiýany öldürmeli, birimiz Amr ibn Asy öldürmeli. O näme diýip? Şular küllen ara yhtilaf düşügli, şular yhtilafa sebäp bolugly, biz şulary öldürsek, ummat bir bolar diýip aýtdy diýýär. Jahil adamyň etýän iş. Şeýlem hawa, üçüsi Mekgede, dogry Hatimi Käbäň içinde söz berýärler bir-birine soň. Şu üç adamy biz alsak, ummat nejat tapar diýdiler diýýär. Ibn Muljem Hazreti Alini Kufede öldürmek bolýar. Barak diýen adam Hazreti Muawiýany Şamda öldürmek bolýar. Amr diýen adam gitmek bolýar Müsüre. Hazreti Amr ibn Asy öldürmeli. Barak gaýtýar Şama garşy. Hazreti Muawiýe radıyallahu anhu ertir namazdan gelýär, ertir namaza garşy gelýär. Bir garaňkyda durakanam dohulyp dogruja süýr depene indiripdir ki, ýöne elhamdülillah dogry degmäni baldyrynyň bir gapdalyna degip diýä, derrew diýä töwereklerimi tutdular diýä, ony öldürdiler diýä şu taýda. Amr da gitdi diýä Misre. We de nägadar jahil. Alym eke jahil. Şu borup öldürip oturyp fetwa beripdirler. Biz yslamy nejat berjek diýip. Gitdi diýä Misre. Hazreti Amr ibn As radıyallahu anhu şol gün, şoň karary şu ertir namaz gözlerinde. Şol gün meriz bolup gelibilmepdir namazyna. Başga birini bir zady harici şol ady ýadyma düşmändir. Ha. Şony iberýär, o namart da vurup şony öldüripdir. Ondan soň tutýarlar, ony öldürýärler ýani. Bu taýda Ibn Muljemma. Ibn Muljem gelýär Kufa. Hazreti Ali radıyallahu anh bir adaty barmyşdyk. Milleti ertir namaz, ertir namaza es-salat, es-salat, es-salat diýip turuzýarmyş adamlary. Ukuda ýatan adamlary. Azandan başga gygyrarmyş bilýäňmi? Biziň şu türkmen kamadymyzda bar-a, şu bir delili şo şoň. E aýtsaň aýdamaly ejaza diýip şondan delil tutup dur. Bir delili şo. Şony Hazreti Ali radıyallahu anh'dan gelýär. Namart Hazreti Ali radıyallahu anh şiri Huda da Esedullah. Öňünden kim ony gurup biljek ki, namart dogry yzyndan süýr depesine inderipdir da. We iki günden soňram Hazreti radiyallahu anhu Ramazan aýyň 21-ini şehit bolýar bilýän. Bu şurada bir nahaýat jahyl, ne kadar jahilmiş göde. Ibn Muljam soram muny tutdular diýär soram. Tutandan soň men dili kesjek boldy diýär. Onda men dilim kesmeýän, näme diýip? Men Allahny ýatlaýan diýip aýtýan ýa. Hany şu kadar jahil adam. Men Allahny ýatlaýan, dilim dilim kesme, sen Allahny ýatlaýan bolsaň, diliň bolmanda sen ýürekden ýatlasaň bolýar ahym, şeýdem. Şu kadar jahil adamlar bolup dur ummatda ki ummata bar ahym olakom bir betbagt işle arasalygy. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýýär da, iňki betbagt adam ol bir adam geçen ummatlardan diýipdir. Hazreti Salih aleyhisselamyň düýesini öldürdi diýýär. Ýaňky sure Weş-şemsi we duhahada gelýändir. Aýatyny şo men ýazyp goýdum, Kezzebet Semudu bi tagwaha izin ba'ate eşkaha. Olar diýip şol kowmy Semudyň aňrybaş betbagt adamy aýaga galypda Salyh aleyhisselamyň düýesini öldürýär ahym. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Geçen ummatlardan aňrybaş betbagt adam şo we meniň ummatymdan aňrybaş betbagt adam Eli seni öldüren diýip aýtdy diýýär. Şu zatlar nämäň üstünden bolupdyr bilýäňmi? Elmiň üstünden bolupdyr, elim. Onsoň şu taýdan Iňki ulakan bir gorkmaly zat, kimden gorkmaly? Gümrah ulamalardan gorkmaly. Kim gorkuzypdyr? Pygamberimiz gorkuzypdyr. Innemâ ahafu alâ ümmeti, Men aňrybaş bir diňe gorkýan zadym ummatyň hakynda bir näme diýipdir? El-a'immetel mudillin, başlyklary ki gümrah etýärler, ulamalary ki gümrah etýärler. Şu wagt Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň ölmeklerine kim sebäp boldy? Ulamalar sebäp boldy şoňa. Şu taýda mu'tezili hökümet bar, Mu'tezili ulamalar bar, şu gümrah ulamalar Ymam Azam rahmetullahi aleyh zyndan ölmekine sebäp boldy. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhiň filmini gözleýän bolsaňyz, şu taýda bir hökümet bar Mu'tezili, şolar sebäp bolýar. Ha, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi vurulsun, ýenjilsin, horlansyn. Ymam Buhary rahmetullahi aleyh wagty keşinden Buhara barýar, Oň şo taýda ýaňky, şo taýyň fermandardy, bagyşdardy, şol bir däne hökümetiň adamsy, şo taýda öz ýanyndan özi bahylçylyk edip, şol ýalak barahym bir niýeti telekli zatlar, özi ähli elim, özi ähli fezl, ha, bir ylymsyz adam, ylymsyz başlyk dämişdik. Şol bahylçylyklar sebäp bolýar barahym suratynda. Nämesin bilýäňmi? Ymam Buhary rahmetullahi küllen şu zada Buhardan çykyp gaýdypdyr ýani. Çykyp gaýdypdyr küllen ýani. Kowupdyrlar bir form bilýäňmi? Küllen Ymam Buhary rahmetullahi şu bir dünýe daralýar. Hartank diýen bir bir ýerik gelýär. Şu kadar dünýe daralypdyr Ymam Gaz Ymam Buhary rahmetullahi aleyhe. Ahyr ýa Allah bir doga bar. Şol etmeklige ejada bar da. Ýa Allah eger maňa diri galmaklyk haýyr bolsa men dirilik maňa ber. Ölmeklik haýyr bolsa ýa Allah maňa janymy al diýen doga edipdir. Allah taala janyny alypdyr ýani. Nagadar daran diýlen öçüpdir. Biziň aramyzda aýdylýar-da, näme, Eý, falany hak bolsa, bijire kynçylyk başyna gelmer diýýär. Ýok, babajan, sen nagadar hakrak bolsaň, başyňa käräk kynçylyk gelýär. Şu suratynda, ýagny biziň gorkmaly zadymyz şu. Emma indi Pygamber Hudaý sen şu gorkuny zatda şu. Gürrüň ulamalaryň üstüne. Innemâ hafa alâ ümmeti, men ummatyma aňrybaş bir gorkýan zadyň biri näme diýipdir? El-äimmetel mudillin, gumrah etýän ulamala, gumrah etýän başlykla, gumrah etýän serpereste diýipdir. Gumrah ulamalaň toruna düşmejek bolsa näme etmeli? He, gumrah ulamalaň toruna düşmejek bolsa näme etmeli? Aslynda sadece gürrüň öyle. Men ki esli tanýan ki men batyr gürrüňim ýok da. Amma Allahun da gumrah gumrah dälini biljek bolsa näme etmeli? He, şu sen wagan pitikläp görmeliler. Sen şu wagt her bir çörekhana sen çörek almaýaň ahyry. Şeýle dälmi? Her bir telaşgara sen barmaýaň. Her bir mekanike sen barmaýaň. Barýaň, barmaýaň. Her bir gyzyl furşa sen barmaýaň. Eli dogrumy? Bilýäňmi? O dogry çekip oty, bilansy. Aslynda näme, näme çekýän kim bilýär oň. Her bir adamyň gapysynda dünýeki umurňa sen barmaýaň. Diniň dakynda şeýle. Şunda pitiklemeli. Çynmy, çyn nämi? Çyn hudaýlykmy, hudaýlykmy hetmiş bilme bolýar seni. Oň hakynda ýol näme? Behterin ýol. Gumrah ulamalardan nijat tapmadan çürim behterin ýol näme? Mezhebe paýbent adamlaň yzyna düşmekdir. Şu mezhep bir ýol, 1400 ýyl ýörük gaýtdyr aňyrdan bärik. Şu aňyrdan gelýän ýoly Hanefi mezhep da. Ulamala ejma edipdirler, dört mezhepden çykmaly däl. Dört mezhebiň de birinden çykmaly däl diýipdir. Garny heftumda şu ejma bolan zat. Käwagtlarda bir fezaý mejazyda bir gürrüň bardy bilýäňmi? Ekseriýete tabyg bolmaly däl diýip bir gürrüň bar, Kuranda bel ekseruhum la ýaqilun, bel ekseruhum la ýa'lemun. Ha. Ekseruhum fasikun gelýär bilýäňmi? Şol köpe tabyg bolmaly däl diýerlik nirde? Binisbeti külli dünýe şo. Emma ummata gerek galsa köpe tabyg bolmaly. Ummata gezek gaza Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir, Fettebi'u sawada a'zam diýipdir. Ummatyň köpüne taby boluň diýipdir Pygamberimiz. La tejtemi'u ummeti ala dalale diýipdir. Meň ummatym köpe hemmesi gümrah bolmaýar diýipdir. Ýöne şu köplük ummatda hemişe hidaýatda bolup durjak diýipdir Pygamberimiz. Otam sen sora, men sen sora, siz aýdyň maňa, ummatyň köpi näme şu wagt? Şafii, Maliki, Hembeli şular dälmi? Ummatyň köpüsi dälmi? Biz ummatyň köpüsi şo bolsa hak şol, şu jamaatda bar bilýäň. Şol Henefiýe ýene bir zada taby ulamalar bolsa, şolar aňyrdan Ymam Azam rahmetullahi aleý şägirtleriň ýoluny alyp gaýtýan adamlar şolara taby bolmaklyk gerek ýaly. Bir mezhebe durulmasa, ýaňy öten haftada myhmanym bardy meň. Başda-da kän jawan ogly bar. Biz diýe dört mezhepden diýe geregimizi aljak diýe-de. Dört mezhepden diýe, sen bir mezhepde sen durmaly men diýdim, kän gürrüň etdik. Onda men dört mezhepden geregimi aljak. Men sen ne yaparym aljak diýdim. Sen eger mujtehetmiň diýdim. Eger bir adam mujtehet bolsa, dereje ijtihady ýeten bolsa, sen şu kadar sende ilmiýet bar ki dört mezhebiň arasynda haýsy kep gawyraklygyny bilip bilýän bolsaň, men bismillah sen diýdim. Bar diýdim, sen diýdim, ijtihad et diýdim. Özüň diýdim, başarýan bolsaň git-de saýla-da alyber diýdim. Sende şu ylym barmy? Ylym ýok. O sen ylmyň sen ýok bolsa, sen o näme bolýarsyň? Hetmin taklid etme bolýaň-da sen ştada. Sen eger bir mezhepden taklid etmeseň, sen näme bolýarsyň? Ýene-de Albani diýýäň, ýene bir diýýäň, ýene bir, ýene sen taklid edip gezip ýörsiň şeýdä. Ýene sen taklid edip gezip ýörsiň. O zaman nagadar gawy gelen bir mezhepde durup bar ahym, bir gerekgä gürrüňden çürim hem özüňi, hem hanabadaňy, hem daş-töweregiňi näme fitnä oklamaly däl. Ýok diýýär. O näme ýene bir gürrüň aýtdy şo zada. Näme diýip Kuran hadys bir diýýär. Dört mezhep bir bolmaly däl diýýär. Men muň gürrüň beter uzak-da, men gözüňe döneýin diýdim. Şuny etjek boldy diýdim. Sen-ä diýdim bir kary. Ýa sen bir kary, sen bir molla, şuny alym, ulama bolup şu işi etjek boldy ummatda. Aňyrsy-da bir ilahy wagt çekenak. Alym, ulama bolup Arabistandan, beýlen, şeýlen Hindustandan şu dört mezhepden biz bir zat bejerjek, näme diýip şuň hemmesi bir bolmaly däl diýip şu gadam atdylar, atlaryna selefi dakdylar. Az wagt geçenak, şu wagt şola dört mezhep ähli sünnet şu akydada bir. Emma az wagt geçdi şu wagt şola akydada ýedi güruh boldy. Atlaryna medhali diýe, serweri diýe, islahi diýe. Ýok, ýok, jamaat Ki bir-birinden etigatlar küllen fark etýär ýani. Nada ulaka musibat. Dört mezhep, dört mezhep bolup gaýtdy şondan bärik. Iman agyda-da dört mezhep bir, hiç müşkili ýok. Şu iman ulakan gürrüň-da. Emma şular eke şuň selefi diýip, Kuran sünnet, Kuran sünnet, hemmejigimiz bir bolmaly, näme diýip mezhep gerekýär falan diýip duran adamlar, şular geldiler bir az wagtyň içinde Akydada ýedi gürh boldy gynasakda. Ol belki amaly furuý bar, o da ki ta del etbe hatda. Nagadar ýüregiň islese, nagadar tefawutraý bar öz aralarynda furuatlarynda ýani. Otam şu taýdan bar ahim etjek bolýanym. Eger biz şol gumrahlaň eline düşmejek bolsak, şol şu Daeş kimiň üstünden döreseň nezeriňe? Şuň başynda Ahun molla ýokdumy näme? Ahun molla batdy dämi? Şola tabe mezhep bolman şu zatlar döretdi-de. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Şuňa meňzeş ummatda hemişe gümrahy şol alymlaryň üstünden umuman döregli ki mezhebe durmadylar. Şu wagta çenli näçeden ahun molla iddiaýy mehdewiýet edigli. Mekgäň özünde iddiaýy mehdewiýet eden bar. Afganystanda iddiaýy mehdewiýet eden bar. Ummatda şu wagta çenli näçe tarap iddiaýy mehdewiýet, men mehdi diýip öňe gelen bar. Şolaryň her gaýsynyň ahyryny yzarlasa gör, Şola mezhebe taby bolmany bir zatlary istinbat edip, şo suratynda gümrahy bolup, gümrah bolupdyrlar. Nagadar adamy gümrah edipdi, Allahym gaýtam aradan gitmekine sebäp bolupdyrlar. Iqbal Lahury rahmetullahi bu şeýri bar, şuny ýazdym. Näme diýýär? Nakş ber dil manyýe towhid kun. Towhid asly oňa gürrüň ýok. Nakş ber dil manyýe towhid kun, çare kar hut az taglid kun. Ijtihad ender zamany inhitat, şu zaman ijtihad etmekdiki. Ijtihad ender zamany inhitat kowm ra berhem piçet bisat. Indi sen külen bar ýok zadyň dargasyny nabut edip görjek sen o geçenlere ynam etmäni sen jedidkilere sen ynam edip Kuran hadis diýip gelip sen öwge geljek bolsaň ine az wagtda akydalary ýedi däne bar ahy akyda döräpdir ýani. Ijtihad ender zamany inhitat kowm ra berhem hemi piçet bisat ze ijtihad alemany kem nezer Iktida ber reftegan mahfuzter diýipdir. Olar iki owal geçipdirler. Pygamber Hudaýyň öz täýid eden adamlary behterin garn diýanatda men garnym, ondan soňrakylar, ondan soňrakylar diýipdirler. Ymam Azam rahmetullahi aleyh şu awalky garnyň adamsy. Ymam Malik rahmetullahi aleyh awalky garnyň adamsy. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh ikinji garnyň adamsy. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh ikinji garnyň adamsy. Bir adamlar eke, ýani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şolary diýanatda täýit etdirler. Şo diýanatda täýit bolan adamlaryň yzyna düşmäni. Bu wagt bu günki gün gelip aňsaň enesini tanýaňak, atasyny tanýaňak, kimligini tanýaňak, gelip olaň eline düşmeklik näme bela başa getirdi? Ýaňky aýdan belam başa getirdi. Akydada ýedi güruh bolupdyr. Fikreşan riset hemi barikter. Wer eşan, ýagny tagwa ýany-ha, tagwaýy güzeştegan, geçerleň tagwasy. Wer eşan ba Mustafa nezdikter, Agla abaýet hewes fersude nist, Kar-e pakan ez garaz alude nist, Zowg-e Ja'fer kawuşy razy neman. O Ymam Razy ýalak. Hi? Ola ýalak indi ozal muhakkyk tapmak kyn. Zowg-e Ja'fer kawuşy razy neman, Abruýy milleti tazy neman, Tang ber ma rehguzar-y din şudest, Bela nisbet her leimi razdar din şu desin. Bir adam ýykasan elmiýet hiç zat ýok, hiç zat bir aňda bonýa ýok. Şo gelip bu günki maraky näme diniň mar razdar bolup başy tutulýar, onuň hakyna kitap ýazylýar, hadysda imam diýip tutulypdyrlar. Müňden eräk galatyny marakyny çykarypdyrlar salamjak. Näme diýýäň sen, bulaý diýýäň, bu taý beý diýýäň, o taýda beý diýýäň diýip, nagadyr yştybadan alyp goýupdyrlar bilýäňmi. Onuň şo taýdan bar gerek baraky bize Diýanatymyzda, zadymyzda bar ahim suratynda sorap durmaklyk. Mezhebe tabyg ulama bolmasa, sen ehtiramyz hakda men o taýyna gürrüňim ýok. Emma maňa saňa muktada däl şo. Maňa saňa fakat şi mezhebe tabyg ulamala şony maňa saňa muktada. Ýöne äjip bir zatdyr ha ýöne de. Hudaý Taala Kuranda kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni diýipdir-da. Eý Muhammed Mustafa aýt şu ummatyňa, dykgat şaý çekemewede. Hakyň alamaty şi, hakyň perçemi şi. Her ýerde şuny tapsaň, şo tada hak ba. Her ýerde şony tapmasaň, şo tada hak ýok. Dili bilen aýtýar şo. Allaýar şo. Allah Taala näme diýýär? Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Ummatyňa aýt eý Muhammed Mustafa, eger Allahny gowy görýän bolsaňyz, çyn Hudaý diýip beren bolsaňyz, wagyz Hudaý diýip berýän hawa. Näme diýipdir? Fettebi'uni, meni Muhammed Mustafaň sünnetine, şerigatyna taby bol diýipdir, bilýäňmi? Olar ýeke şu gün jamada her bir at bilen bolsun, meň işim ýok indi. Özüne Henefi diýsin, özüne Seyfi diýsin, özüne Tebligi diýsin, özüne Osmani diýsin, özüne Towhidi diýsin, her näme bolsun. Bizdeki at ýok ki. Biz şu Henefi, şeýdämi? Hiç wagtda bar baran beýle şey baran biz biz towhidi ýok, biz towhidi däl. Biz towhidi kabul edýäs. Ymam Azam öz towhidi da, Resulullanyň öz towhidi däl meger. Kuranyň öz towhidi çagyrýar. Bize at gerek däl bize, bilýäňmi? Biz aga Henefi biz. Emma şolar eke şu jamada her bir gaýsy bolsun. Şolar eke bara hem özlerini hak bilýärler. We-de Hudaý Tagalaň aýdany, Kul in kuntum tuhibbunallah, aýtçy ummatyň eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, çyn Hudaý diýip beren bolsaňyz, hawa, fettebi'uni, meni Muhammed Mustafa aleýhissalamyň sünnetine, şerigatyna tabyg boluň. Gözleýän şolar tabygmy ýa tabyg dälmi? Biz-de gözleýän, dälmi? Men şo men Hanefi diýýän, men Hanefi mezhep. Biz-de gözleýän. Haky nämede tapmak bolýar? Sünnetde tapmak bolýar Hudaý Taala. Kuran kän okymada däl. Zikr kän etmekde-de, sakgalda-de, sellede-de, ýa ýene bir zatda-da, külli dini yslamy, Kurany, şerigaty, sünneti Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we selleme görä amal etmeklikde Allah Taala şoňa emra edipdir, şudan alyp barýan hak diýipdir. Şo taýdan gözläň. Ol iki özüni towhidi diýýär, gözde sünnet barmy? Ol iki özüni seýfiýe diýýär, gözde sünnet barmy? Sünnet diýende wagt sakgal ýadyňa düşmesin-de. Hemme külli zendigi sünnet bolsun diýýän. Hejaby-da şo bolsun, toýy-da şo bolsun, ýasy-da şo bolsun, gabyr gömmesi-de şo bolsun, nika etmesi-de şo bolsun. Her bir zady şo sünnet bolsun diýýän. Iýmesi şo bolsun, içmesi şo bolsun, dogasy sünnet bolsun, hemme zat sünnet bolsun diýýän. Olar iki özüne şo gün selefi dakypdyrlar, we-de sünnet barmy? Özüne tebligi dakypdyrlar, we-de sünnet barmy? Eger sünnete mutabyklyk bolmasa musulman dogan, Özüňi aldatma ýani şolaň hudaýlyklygynda gürrüň bar ýani. Men aýdama Hudaý Taala aýtdy Kuranda. Oham sen nämäň sünnet sünnet däl näce bilmän olsam. Onun üçin kaýdan gürrüňem da. Şom size käň şu gürrüňi bersem beter öwrülemejek bolýan da. Nämäň sünnet sünnet däl biljek bolsa näme Näme Mezhepde barmy maňa saňa sünnet şo. Her näme bolsun, Hanefi mezhepde mufta bihi kowla bar, şu mezhepdäki bar zady biz bar edipdi barahym, şo bilen barlaşsak, şo dogry Allah Tagalaň bilen pygamber maňa saňa aýdan gürrüň şo. Ymam Azam ýalňyşmaýar diýýär da Ymam Azam da ýalňyşýar. Oň gürrüňimiz ýok biziň. Ýöne Ymam Azam ýalňyşyny Ymam Azam meňzeş adamlar alýarlar. Alypdyrlar. Şeýle dälmi? Hiç wagt Ymam Azamyň bir bir aýdan kefe gelip Kuran hadise ters bolsa, Ony goýmapdyrlar soň şägirtleri. Şu Hanefi mezhep diýenleriniň özi fakat Ymam Azamyň kefi däl ki. Hanefi mezhep diýenler şol aňyrdan gaýdypdyr, şony dogry Kuran sünnete görä düzüpdirler, nagadyr ha ýerde Ymam Azamyň kefini kenara goýupdyrlar. Nagadyr ha ýerde Ymam Muhammediň kefini kenara goýupdyrlar. Nagadyr ha ýerde Ymam Ebu Süfýanyň kefini kenara goýupdyrlar. We şu günki günde, şu günki günde biz mezhebe täessübimiz ýok. Biz mezhep şunuň üçin tutunýas. Ki biz allamasynlar. Geçen sefer 2-3 sefer şonda öwrüläp-öwrüläp aýtýan bilýäňmi? Şa alla, şon her gaýsy bilen Kuran hadys diýýär. Oňa da barsaň Kuran hadys, oňa da barsaň Kuran hadys, oňa da barsaň Kuran. Her gaýsy özüne delili bar. Biz näme diýýär? Dur. Şu geçenkiler näme üçindir bize şony aýdyp beriň. Biz siziň düşünşiňize Kuran hadysdan etimadymyz ýok. Şu geçenkilere barahym etimat etmeklik gerek. Ymam Azam rahmetullah hatda sen şu wagt ýaňky bir aýtjak bolup barýardym-da. Şu wagt Hanefi mezhepde bir kitap bar. Eýla Sunen diýilýär. Eýla Sunen. 21 jilt bar. Eşrefeli Tanewi rahmetullahi aleýhiň ulakan şägirtleriniň biri bar ýazypdyr. Şoň dessuryny ýazypdyr. Şoň içinde nagadarha zada Hanefi mezhep pitasy ýalňyş, pitasy dogry diýip fetwa beripdirler. Şol adamlara biz keplemeýäs. Ýa, şo ne, şo ähli fen nagla. Wajyz şeraýat fetwa beripdirler. Nagadar ýerde Hanefi mezhepde bolýar, mujtehid ulamalar bar, mujtehid fil mezhep bar. Başga kim mezhebe fetwa berýärler? Biz mezhebe täessümimiz ýok. Ýöne biz näme diýýäs? Şu ulakollaň ýalňyşyny kim alýar? Şu ulakolla almaly. Neňki meni sen gelip-de baryp-da bir däne hadys bilen ol ulamalaň mukabylynda durjak bolsaň, munyňyz gaty ýalňyş. Oňam sözümi men tökeldeýin. Pygamber Hudaýa salam aýdan kefi bar. Ýa alym bol diýipdir pygamberimiz. Ýa öwretýän bol, ýa öwrenýän bol. Wa la tagdu fi ma beýne zalik. Şu arada gezme diýipdir-de pygamberimiz. O näme diýip? Fe inne ma beýne zalika jahilun diýipdir. Ýa öwretýän bol, ýa öwrenýän bol. Şu arada gezme diýipdir. Arada jahalat bar, jahyl den diýipdir-de. Ne öwretýäň? Ne öwrenýäň? Arada näme bar? Jahalat bar-da. Fe inne ma beýne zalik jahilun diýipdir. Ol adam ki şu arada gezip ýörse jahil diýipdir. Ve innel malaike tebsutu ejnihatiha lirrejulin gadan ýebtegi el-ilme minel-rida bima ýesnau. Perişdeler ganatyny ýerdýär, ol bir adam üçin, heleý bolsun, erkek bolsun, ki öz etýän işiniň hakynda ylym gazanýar diýýär. Külli ruzmere zindigimizde biz yslama görä, din ştada näme diýipdir, Kuran ştada näme diýipdir, sünnet ştada näme diýipdir, mezhep näme diýipdir, şu zatlary zordan sorap gezsek, şoň bereketi näme boljak bilýäňmi? Perişdeler bize ganatyny aýagymyzdan ýazjak diýýär. Molla Ali Kaý rahmetullahi aleýhiň hakynda men eşitdim. Bir samsygyň biri bilanisbet, Eý, şu hadysy inkar edipdir diýýär-de. Perişdeler aýagyň aşagynda ganatyny ýazjakmy, heý boljak zatmy diýip, aýagynyň aşagyna köwşüne çüş getirýän-ha. Mollalar bilen bile gidip, men şu perişdeleriň ganatyny debelejek diýip. Oňda yzyna aýagy feleç bolupdyr diýýär. Aýagy feleç bolupdyr diýýär şoň soňra. Sizde bir bilansbet düşünsiz adamlar da bar. Otam şo adam Pygamber Huda ýene mübarek hadis näme diýýär? Ýa alym bol, ýa öwrenýän, öwretýän bol, ýa öwrenýän bol, ýa eşitýän bol, ýa gawurýan bol, bäşinji bolma, heläk bolarsyň diýipdir diýýär. Ýani kullen halgyýe ilmu, ulema, dinu, diýanatu şu zatlar bilen biziň irtibatymyz bolmaklyk gerek. Ta ki inşallah taala bilen bolsun, bilen biz zakir hakyky bolaýly. Küli zindigimiz zikr bolsun we biz Allah Taalaň ýanynda alym bolaýly. Milletiň arasynda sen garaçy bolsaň bol, muşkili ýok. Sen milletiň ýanynda alym bolup, ahun bolup, ylmyň bolup amal etmeseň Allah Taalaň ýanynda näme näme lakap aldy? Eşek lakap aldy-la. Sen indi alym bolmasaň bolma, ahun bolmasaň bolma. Sen garaçy bol ýöne şu 24 sagat ýaşaýşyňda sen eger bar ahim şu öz etmeli, bilmeli zatlaryňy bilip-de amal edip dursak, biz Allah Taalaň ýanynda alym bolup, şu Allah Taaladan gorkýan bolup, Şol ulakan derejeler näme üçin bize Allah Taala nesip etjek. Hop külli gürrüň şu gijede şu boldy. Başga aýtjak zatlarym bardy. Wagt boldy. Allah Taala kabul etsin. Allah da towfik bersin. İnşallah ta geljek jelese. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.